الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا صدق الله مولانا العظيم. Aziz qadrli, hurmatli, muxlis, mutadayyin musulmon birodarlar, bu majlisda huzurlaringizda tarixi islom va sirati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu ta'ala anhuning 79-lanji baxshi 79-lanji dersi huzurlaringizda bayon bo'lmoqda. Va bu bayonimizning mavzu va unvoni G'azvoyi Dimashq barasida. G'azvoyi Ajnadindan so'ng G'azvoyi Dimashqning o'zi vuku'a keldi. Önkü mecliste eşittiniz ki Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu ta'ala anhu'nun sipahsalarlığı bilen Ajnadin diyen mantıkada bir ketteken uruş Rumi leşkerlerin mukabelasına icraat boldu. Musulmanlar piruzu muvaffak ve kamiyab boldular. Vurdan ve onun tamamı leşkerleri şikasti, pahiş iyip köpürakleri katıl boldu. Ve birazrakları hem kaçtılar ve Dimashq'ın kalasına taraf olarının özü penal pardılar. Bilahire meydan-ı karizar halas bolundan soň Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu ta'ala anhu bir mektub Hazreti Emirül Müminin Abu Bakr Siddiq radıyallahu ta'ala taraf yazdı ve tamamı leşkerge ferman verdi ki mal ganimetler taksim etmen, mal ganimetlerin hemmesi cemavarlık bolsun ota Dimashq fatih bolinçan taksim bolmasın deyip onu öz haline baki koydular. Ve leşkeri İslam'ın cemaatlerini emir leşkerlerin serkerdeliği bilen her kaysilerini Qal'ayı Dimashq ve şehri Dimashq'ın atrafu aknaflarından iyi verdiler. Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu ta'ala anhu vakti ki leşkeri İslam Dimashq tarafa hareket etmeli oldu. Hazreti Abu Ubayda bin Cerrah radıyallahu ta'ala ayttılar ki siz öz leşkerleriniz bilen, öz neferleriniz bilen Dimashq'ın kalasının Bab-ı Cabiye diyen dervezesine tarafsız barın ve şu yerde senger kuran kemin alın dedi. Hazreti Yazid ibn Abi Sufyan radıyallahu ta'ala hitap edip aytdı. Sen öz neferlerin bilen Bab-ı Sagir'a taraf barğının ki şol qala'nın bir dervezesi batı banami Bab-ı Sagir. Şol derveza barıp öz neferlerinden şu yerde sengerlerine mahkemleginin dedi. Ve eğer şehirden ve qala'dan qaysı biri çıkıp muzahimatçılık etse onlar bilen mukabele edin dedi. Ve eğer tavanınız bolmasa bizlerge itla verin dedi. Ondan sonra Hazreti Şurahbil bin Hasan radıyallahu ta'ala ayttılar ki sizler Bab-ı Tuma'ga taraf barın dedi. Bab-ı Tuma şu yerge barıp senger alın ama ihtiyat edin ki şol dervazanın arkasında Tuma'yı ki köp bir şücaatmand, gayratlı Amparatori Rum'un Herakliň giyawu bolýa bir ketteken dayaw buların sipahsalary var. Şol derwazanyň içerisinde şol Tumanyň kasry we şonuň karargasy var. Şol jihetden şo derwazanyň adyna Bab-ı Tuma diýip at goýulan. Sen öz leşkerlerini şo ýere barıp senger algynyň, amma ihtiyat etginiň ki Tuma köp bir
hoşyar, çalak adam yine senin üstüne kaysı bir çans kurşap senin ve leşkerlerin şikastine sebep bolamasın deyip bularga tenbihu agahiyet verdiler. Hazreti Şurahbil bin Hasan radıyallahu ta'ala anhu ayttılar ki elhamdülillah menin leşkerlerim içinde hem tumanın hilev tedbirlerinin mutaassir bolar yanak nefer yok. İnşallah hemmelerimizin amadalığımız bar onların çansu hilev nirenlerinin mukabelasına deydi. Ve son Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu ta'ala anhu Hazreti Amr ibn al-As radıyallahu ta'ala anhu aytti ki sen babi Faradis diyon dervaza barıp şo yerde senger algının deydi. Namçini ki men eşittim köpürak şul ajnadinden kaçıp baran sipahsalarlar leşker-i Rumiler babi Faradis'e cem bolan. Şol cihetten sen şo yere barıp senger algının deydi. Ve Hazreti Kays bin Habira radıyallahu ta'ala aytti ki sen öz neferlerin bilen babi Faraçga bargının. Bazı rivayetlerde gelen ki babi Kaysanğa barıp şo yerde senger algının deydi. Naşıl tertipte tamamı sipahsalar ve emirani leşkerleri öz cemaatleri bilen iyi verip Kal'ayı Dimashq'ın daşteveregine muhasire etti Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu ta'ala anhu. Ve özleri öz yanındaki neferlerine aldılar danigim Bab-ı Şarqi diyen bir ketteken dervazası vardı. Şehri Dimashq'ın ve her kança muhimrak yeri hem şo yerite özleri barıp şo yerde kıyam ettiler o şo yerde senger aldılar. Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu ta'nun leşkerlerinin içinde Zerrar ibn Azur radıyallahu ta'nun bardı. Bunlar hem bir kumandanı te. Kablan bunların karnamalarını eşittiniz. Zerrar ibn Azur radıyallahu ta'nun öz yanına kıygırıp aytti ki sen 2000 nefer leşkerlerden algının ve hemmeleriniz mücehhez bolun ve atlarınızı minin deydi. 2000 nefere sen emiri leşker şul 2000 nefer bilen takriban 8 yere 2000 sipahsalar mücahidinleri caybacay ettim. Şoların hemmesinin üstünden geçt edip aylanın giyecediydi. Amma uruşman deydi. Mukabele etmen, uruşman. Maksat şul ki leşkerleri muhafizat edin deydi. Ve hemmesinin haberlerini birine vasıl edip durun deydi. Kaysı mantıkada sengerdaki yatan mücahitlere kaysı bir muşkul icat bolsa yine bir yere haberini yetiştirip hulasa şol sizlerin vazifeniz 2000 nefer atlı şol şehrin daşteveregden geçt edip aylanıp yormalı sengerdaki leşkerlerin üstünden deydi. Ve eğer düşmanlar taraftan kaysı bir hadise bolsa, kaysı bir casus eğer tutulsa, onu menin yanıma getirip muarifi yetgenin deydi. Hazreti Zerrar ibn Azur radıyallahu anhu aytti ki, beli, sizin bu gepiniz makul, amma bu vazifani men encam bererim deydi. Velikin bana uruşman deyip aydanınız, onca berdaşt ettiren yok deydi. Çünkü men mukabilima, vaktiki kafirler gelse, men uruşman durup bilmerin, bana uruşa icaze verin deydi. Her yerdeki beraber gelse, men urarım deydi. Ve her yerdeki beraber gelse mukabele ederim deydi. Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu ta'ala anhu ayttılar ki, onda sana mukabele etmekle, uruş etmekle icaza, vaktiki mukabelına düşmanlar gelse, kaysi yerdeki mevki fırsat müyesser olsa, uruşsan hem icaza deydi, mukabele ediverginin deydi. Amma bu vazifani fikrinde saklagının, yattan çıkarmagının, leşkerin hemmesinden muhafizatçılık etkinin deydi. Hazreti Zerrar ibn Azur radıyallahu ta'ala anhu katı hoş boldular, begendiler ki bana mukabele etmekle hem icaza verildi ve bu hizmetin zimninde deyip. Bilahira Hazreti Zerrar ibn Azur radıyallahu ta'ala anhu bir kança eş'arları okuyup hoşluk bilen bunların öz musallah bolup mücehhez bolup öz hem divalları bilen 2000 nefer atlı nefer bunların özü şiiru pelen şekille leşkeri İslam'ı muhafizat etiyortular o
leşkeri İslam'ın daş döwreklerinden aýlanýardylar. Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu ta'ala anhu Bab-ı Şerqida öz tamamy asakirlerini leşkeri İslam'ı jabaja edip ve olarga nasihat we wasihat etdiler we hemçinan uruşa mukabil etmeklige tergib ve teşvik berdiler. Ve soň aýtdylar ki kalanyň içerisi tarafından düşmanlar tarapdan bizleriň üstlerimize her kança planlar gurşalan, manjanyklar nasip bolan, tirbaran bolmaly we üstlerimize daşlar we küzanyň içinde otlar dolunup atylmaly. Lekin sizler hem her kança özleriňizi, suparlaryňyzy, ziralaryňyzy tamamy asbaby difaýalaryňyzy amada edinler. Talafat köp bolmasın, leşkeri İslam'dan her kança ihtiyat edin, çünkü olar kalaben, olar kalanyň her delik deşiginden gelip urberýär, amma özleriňize her kança muhafizat edin, ihtiyat bilen mukabele edin, uruş edin diýdi. Şu leşkeri İslam'a tergib we teşvik berip oturan pallasynda, nasihat edip oturan pallasynda Hazreti Abdurrahman ibn Hamid Cumai radıyallahu ta'ala anhu Medine-i Munawwaradan Hazreti Abu Bakr Siddiq radıyallahu ta'ala anhu'nun mektubuny alıp yetişip geldiler. Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu ta'ala anhu bol hata alıp oky gördüler. Oky görüp tamamy leşkerlerge hem okyp eşittirdi. Ve bol hatta yazılan eken ki Abu Sufyan kança müň nefer leşker bilen Amr ibn Ma'di Karabi Zubaydi bir näçe müň leşker bilen bulara hem sizleriň kömegiňize iýerdim. Sizler hiç bir akypny şeýlik etmeň, ta merkezi Roma çellin, sizler hareket edin, peşrawlyk edin diýip we öňke eden hyzmatlaryna hem kabuliýetine dua edip we öňke futuhatlara hem tebrik aýdyp Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anhu'ga Hazreti Abu Bakr Siddiq radıyallahu ta'ala anhu bul peyamy iýberente. Muny okyp görüp gaty hoş boldy we eşdenleriň hem hemmesi hoş boldy. Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu ta'ala anhu Abu Bakr Siddiq radıyallahu ta'ala anhu'nun bul peyamyny, mektubuny tamamy sengerdäki mujahitlerge iýberdi. Her kaýsyna barıp alayda okyp beriň diýdi. Ve bul hat kaýsy sengerde iki barıp okulsa şo yerdäki mujahitler gaty hoş bolýardylar, begenýärdiler. Hazreti Abu Bakr Siddiq radıyallahu anhu'nun peyamyny eşidip we hemçinan taze nefes leşkerleriň kömege geljegini eşidip gaty hoş bolýardylar. Belahire wagty ki bular amada baş boldular leşker İslamyň özi. Indi kalanyň içerisinde Rumi leşkerler bardy we Şami leşkerler bardy. Ahli Dimashq, Dimashqyň ahalileri bular öz işlerinde her derwezanyň agzynda paýra goýdular, derwezany mahkemlediler we burçlara nefer çykardylar. Öz işlerinde bilahire meşwur etdiler ki kalanyň daşy we şäher Dimashqyň daşy hem muhasira boldy. Bizlerde ol tawan ýok iki ajnadynda wurdanyň özi takriban 3 lek nefer leşkeri Rumi ve Şamiler bilen hem ol musulmanlaryň mukabilesyna istikamet edip, mukawemet edip durup bilmedi. Amma bizleriň şunçalyk bizleriň tejhizatymyz bar ki kalamyz bar alymyzda, derwezeler mahkem we içeride tejhizat nizamiler bar. İçeriden bizler difa edip dursak bolar, amma daşar çykyp uruşmaklykda bizlerde tawan ýok, näme ders diýdi. Belahire bularyň meşweresi şuna taýip boldy ki şol tuğmaý ki Dimashqda we hemçinan Şam memleketinde we Rumi leşkerleriň içinde köp bir ady çykan daýaw, pahlawan, bagayrat, şujaatmand şahsiýet tanylýardy. We şunyň edermenliginden ýaňa Herkili Rumyň özü öz gyzyny şunyň nikasyna berente. Imperatori Rumyň giýewi bolýardy. Tumanyň özü. Ahli Dimashq meşwur etdiler ki şol tumanyň ýanynda baraly we şonu öňe süreli we şonu özlerimize sipahsalar mukarrar edeli. Eger şol bizler bilen musbat meşwere berse, öňümizde düşse, onda bizler mukabele edip bilersiz diýdi. Bolmasa bizleriň tawanymyzdan ýok,
ki bizler musulmanlarla mukabele etsek, onda çaremiz yok ki bizler sulh etmesek deydi. Bilahira bular cemlenşip darvazeye Tumaga, Babi Tuma'nın yanına bardılar ve Tuma hem özdaş teveleklerini tamamı musallah leşkerleri bilen mezbutu mustahkem edip bunun özü hem difai asbabları muhayya eden ekeni. Son bu ahali Dimishk'ın özü haber verdi ki bizler Dimishk'ın ahalileri ve hamçınan Vurdanın leşkerlerinden qalan, kaçan neferler ki gelen şuların emiri leşkerleri ve sipahsalarlar cem bolup geldik. Tumaga haber verin. Bizler bir azrak meşhuramız var deydi. Bilahira Tumaga haber verildi. Tuma'nın özü icaze verdi bunların gelmekligine. Bular bardılar. Barandan son qalay mevcuma edişip mulakat bolandan son bularning özü meşvara şuru etdi. Ve ayttılar ki tamamı ahali Dimishk'ın içinde senden göre bir edermen, senden göre bir bahadar, şücaatman şahsiyet bizlerin içimizde yok. Qançaha bizlerin sipahsalarlarımız katıl boldu ve münglerçe leşkerlerimiz bizlerin musulmanların elinden katıl boldu ve yüzlerçe bizlerin mantıkalarımız, vilayetlerimiz, sahalarımız musulmanların tesellutuna vardı ve qançaha bizlerin tecihizat-ı nizamilerimiz, salah-i sakile ve hafifeler musulmanların eline vardı. Indi bizlerge sulhdan başka çare yok deydi. Senin yanına meşvera geldik deydi. Näme meşvere veriyorsun deydi. Tuma'nın özü buların bul acizana ve zilletmendana gurunlarını eşidip bir belen davaz bilen kahkahlap güldü diyor. Ve aytti diyor ki tuf sizlerge ve sizlerin gayratu şahamatlarınıza ki sizler şul bi gayratlığınız bilen şul kem himmetliğiniz bilen düşmanı musulmanları öz mukabilinize cüret berdiniz ve cesaret berdiniz ki onların özü şunça hasillerin mantıkalarınıza tasallut edip sizlerge şikast berip gelip otir hemmesi sizlerin öz tarsu vahşetu bi gayratlığı bi himmetliğinizin neticesi deydi. Ama eğer menin özüm çinlasam musulmanlardan şu rakam intikam alarım ki tamamı emir leşkerlerimiz ki katıl bolan onların hemmesinin intikamını alıp ve kança mantıkaları ki bunlar tasallut eden bunların hemmesini bunların elinden vapas alıp bilirse menin kuvvetu taqatım var deydi. Ama bul muhasin sefitler, bul serdarani kavimler ve bul kumandani cengleri ki barıptı bunlar barha uruşu görüptiler ama Tuma hala çelin musulmanlarla mukabele görün yoktu. Bunlar Tuma'nın gepinin mukabelasında aytti ki bizlere ha barha mukabele edip gördük. Olar bir ruhiye bilen, bir maneviyet bilen uruşuyorlar deydi. Olar hiçbir katıl bolmaklıktan, parça parça bölük bölük bolmaklıktan zerre beraber havfu hiras eden yoklar deydi. Çünkü onların kitabında onların perverdigarı ve hamçın onların mahbub peygamberi vaade veren ki sizler şehit bolsanız sizler Allah Teala'nın cennetine varmalı, sizler zinde bolmalı, hiçbirlen ölmüyorsunuz, şehit hemişe zinde ve sizlerge cennette gunagun nimetler nasip bolmalı. Bul dünyanın ayşu işretinden hazaraha lekha gune ziyadarak sizlerge ayşu işretler cennette nasip bolmalı. Olarga şul vaade onların dininde berlen ve onların zihninde şul etikatları puxta, şul cihetten onlar hiçbir ölümden korkan yok deydi. Onlar katıl olmaklıktan korkan yoklar deydi. Bizlerin yüzlerce neferimizin mukabelasına bir uruşuya mukabele etiyor deydi. Bizlerin münglerce neferimizin içine yeka bunların özlerini getirip uğruyorlar deydi. Bizler bu rakam ruhiya, bu rakam etikat, bu rakam gayrat bizlerin neferlerimizde yok. Şol cihetten bizlerin tavanımız yok onlarla mukabele edip bilsek.
Amma sana bizler meşvere veriyor, sen bizlerin öňümizde düşdänigem, olar bilen sulh edip berginiň bizlere diýdi. Näme närseyki alsa bizler berele, sulh edele we biz şunça katyl bolanymyz, biz şunça dökülen kanlarymyz, indi bizler galan ömrümizi asaýyşda bir rahat bilen yaşasak ýaxşy boljak diýdi. Amma Tumasyň özü ýene hem bir mertebe munyň özü ýelimsirip güldi we aýtdyky sizleriň zihinleriňiz, kalplaryňyz musulmanlaryň janyb mukabiliňizdaky düşmanlaryň olaryň habarlary bilen we olaryň afwahatlary bilen we olaryň bir kemterin jürat we gayratlary bilen masmum bolan diýdi. Egerçi fikredip görseňiz, her lihazdan sizleriň fawqiyatyňyz olaryň üstünde bar diýdi. Awwal bilen sizleriň neferleriňiz, tedatlaryňyz olardan ziyat diýdi. İkilenci sizleriň qalalaryňyz mazbut we mustahkam diýdi. Olar meýdanda o daşda örekde seňerilip oturýarlar, sizler qalanyň içinde mahfuz ýerde dursaňyz diýdi. We üçlenji sizleriň kette keminleriňiz bar, kasırlarınız var, bildinleriniz var, havullaryňyz var qalanyň içinde. Munyň özü sizlerge bir ketteken süper diýdi. We törtlenji sizleriň fawqiyatyňyz şulki sizlerde aslaha tejhizat nizamiňiz olardan göre ziyat diýdi. Salay saqila we hafifalaryňyz var, puxta ötkür şemşirleriňiz var, tiru kaman nayzalaryňyz var. We depolar dost dolu sizleriň aslahalaryňyz var. Bu aslahalar olarda ýok diýdi. Ve başlencisi sizlerin iyon içiyon azuqalaryňyz olardan göre fawq diýdi. Sizler termaydanyň nanyny ýörsiňiz, sizler goştu kebab ýörsiňiz, sizler daşy ýörsiňiz, olaryň özü hurma bilen, arpanyň uny bilen güzerany kelip otyr diýdi. Sizlerin iyon içiyon zatlaryňyz olardan göre ziyat. Wagtyky şul 5 fawqiyat sizlerin eliňizde bolup durup, bazı hem sizler şul bir qalil kem teadat musulmanlaryň mukabilesinä eger sizler öz weteniňizden, milletiňizden, diniňizden difa edip bilmeseňiz, onda sizlerge lanet bolsun, meniň ýanymdan gidin. Eger sizler mukabile etmez ýanak bolsaňyz, sulh eder ýanak bolsaňyz, men sizleriň öňüne düşmeklige amada däl diýdi. Wagtyky Tumadan bu habary eşitenden soň bular aýtdyky, senin gepleriň hemmesi şul 5 fawqiyat bizlerde bar diýdi. Amma şularyň bazylary olaryň ellerine hem gelen diýdi. Ki olar köp gayrat we jur'ata menen, çünki Beytul Ihya diýen mantykada Kulus we Azrail diýen bizleriň ketteken namwar sipahsalarlarymyzy başumuli kançaha leşkerleri bilen katl edip, olaryň tamamy tejhizat nizamiýetlerini bular tasallut edip aldylar, ellerine taksim edip diýdi. We hamçunan Bulus we Batrys ki onun doğanı bu ikisinin tamamı esbabı ve saillerini, tamamı leşkerlerinin ki katıl oldu, onların ellerine mali ganimet oldu, hemmesi onların ellerinde deydi. Ve hamçın ecnadin diyen mantıkada takriben 50 neferimizi bizlerin başumuli vurdan sipahsalarla katledip bunların hemmesinin aslahalarını onlar aldı deydi. Ama onlar tavazu edip, acizlik edip, öz dinine mahbub paygamberiň ýoluny mahkam tutmaklyk üçin bul täze tejhizatlary olar uruşda istimal eden ýoklar diýdi. Şol öňkü köne şemşirleri bilen, şol tiru kamanlary bilen ki paygamberiň wagtynda uruşýardy, şonuň bilen bizler bilen mukabile edip gelip otyr, amma tejhizat nizamysy olaryň purra bolan diýdi. We hamçunan olaryň öz azuqa lihazyndan bizleriň köprak mantykalarına tasallut edip, olar xorakalary, azuqalary olar hem bizler bilen barabar bolmasa, bizlerden ziyat bolmasa kem däl diýdi. Walakin eger seniň özüň bizleriň öňümizde düşüp mukabile eder ýanak bolsaň, uruşar ýanak bolsaň, bizleriň sagir we kebirimiz hemmemiz seniň iziňde bizler hem sulha amada boljak däl diýdi. Bizler hem her kança zorumuzy görüp we her kança mejbur bolup sulha amada bolup otyrs. Eger özüň ýanak bizlerge bir peşwa, bizlerge bir sipahsalar, bizlerge bir gayrat berip duran eger şahsiyet öňümizde düşse, bizler ta ahirin afradymyz garynça musulmanlar bilen bizler mukabile etjek we intikamymy almaklyga bizler amada diýdi. Bilahira
Bul gepleri aýdyşandan soň Tumanyň özi aýtdy ki sizler ertire amadalygyňyzy alyň, ertirmen şul derwezanyň agzynda özüm derwezany açyp musulmanlaryň mukabilesyna çykjak, öz neferlerim bilen sizler hem billeriň izimizden gelip amada bolaň we hemmemiz deste jem'i bul qalanyň içinde lekha neferler we mujahhaz musallah pahlawanlar bar ki bizler buzdylany bir qalanyň içinde gabyl otursak bul bizlerge ketteken aýbu nengu ağır bolmaly. Eger imperator Rum eger muny eşdasa onda bizlerge gaty ceza berer. Men bul tarikada bu ýerde zindelik edip bilmiyorum. Eger sizler mukabele etmeseňiz men mantykany terk edip musulmanlaryň içinden urup ýaryp muhasirden çykyp meniň özüm her kılıň ýanyna barjagy we ondan ýaňdan taze nefes leşkerler alyp gelip mukabele etmesem bolmaýar diýdi. Wagty ki bul habary tamam ahali Dimşyklaryň özi, tamam sipah salary Rumiler eşdenden soň hemmesi amada boldular. Ertire bularyň özi taýýarlyk alyp we şol baby Tumadan çykyp meýdanda qaladan daşarda musulmanlar bilen mukabele etmeklige. Allah subhanahu we taala hemmelerimize sahabe-i kiramlaryň bul tarihi wakialaryndan ibret we sabak almaklyga tawfik we hidayet nasip etsin. İnşaallahul aziz tarihi mukabeleyi ki ahli Dimşyk bilen musulmanlaryň ortasynda we serkerdägi Halid ibn Walid radiyallahu taala anhu bir ketteken mukabele bolup Dimşykyň özi fatah bolmaly we munyň inşaallahul aziz wakialary aýanda mecliste huzurlaryňyzda beýan bolar. Allah subhanahu wa taala hemmelerimize sahabe-i kiramlaryň leşkeri sadr-ı İslam'ın gayret ve şahamat şekilde bizlerge gayret ve şahamat nasip etsin. Allah subhanahu wa taala bizlerin imanlarımızı mezbut ve mustahkam aylandırsın. Sahabe-i kiramlar şekilde dini İslam'dan, Kur'an'ımızdan, mukaddesatlarımızdan, mesacid-i medarislerimizden ve zuafalarımızdan difa etmekle Allah subhanahu wa taala hemmelerimize nasip etsin. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Bi rahmetika ya rahman